Niyeti vardan, nira vardan garagadır. Her kim bir mihmanın önünden geçecek. Birinin oyuna batı doktan mihman geliptir. Bir yerde hizmet boz ediliptir. Dördlönce on oğlanlar men sizden razı. Gara gözüňizi döneyin, inne şu mihman gaýdaýjak etdiýendi. Onda dör gökçek hep deresim gelýär. Bir şory ýatyrasym gelýär, diýdi ben öýese öýün taşla kaç gitdi diýe. Ana yatak, ana saçak, ana içine bir iki saat jüýjeljek keçek. Şondan bir de köp gören ozaň alkydaý sen şonu etdi. Biz senden razı diýip öýesi. Onda da ulandan biri aýtdy, "Ne, şu näme hyzmat etdiňiz o? Sygyryň guyrugyna pyçak döwmäliň. Kepder bilen nam bolýan bolsa, mektebe edip şerdakdan owurlaýryň" diýdi. Ay doğrudan sen şunu abi işem diýäl o diýip 3 bolup 7 şüýşi ara içip galanam derre gelip şertip owurlap gitdiler. Ene bulan maňlarynda bir şolgun bir gara söýmez garawul gabat gelýärdi. Bular ýokoryk gally bulan bir ýetişme teret diýip merdiwan aýryp goýberdi. Ýokordan bir owaz geldi. Gör bak bulan av şikarlary näme bilen tamam boldy. Şahir Ahmet orada geldiň kepder barada korowaýaty bilen devam edelim adam. İdep bardım öýlerine bayram bilen haydary, bayram bilen haydary. Ay arkasın vermiş tama, yüzün vermiş kitaba. Doldurup stakana diýdi dostum gelýäri, diýdi dostlar gelýäri. Tutmak barada derrowaydın gök çara getirdin merdivany, getirdin merdivany. Başlanmy. Ay matorey allık ile haltany dandyk bile. Üç olup düştük yolu, uğradık mektebe savry, uğradık mektep sary. Kennesin Allah haltatal. Vay biz bolýança garawul aýrypdyr merdivany, ekidepdir merdivany. Ay bermeli. Ay asıl bolup dursuňyz, tanadyň siz kim barsyňyz? Näme işläp ýörsiňiz bu wagt giýjäniň ýawry, bu wagt giýjäniň ýary. Koşu çıktı kıyınından, bayram geçti zanından. Haydar tuttu tonundan, 5 ağama garavul, 5 ağama garavul. Ay bulat noy bin kallasam, derlik şeyle var acım. 5 kipdireme tecim. Ara etti bu kari, ara etti bu kari. Salaman, mene dostlar islemen beyle avuşu kavri, beyle avuşu kavri.